Hazreti Hüseyin radıyallahu an, Hazreti Ali radıyallahu an'ın oğlu, Peygamberimizin de ahtığı olay diye, men kakımdan, babamdan eştim deyiptir. Men zahha tîbete nefsihi muhtesiben li udhiyyetihi kânet lehu hicaben minen nâr. Ravahu Tabaraniyo. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydardı. Her kim Qurban ayın 10-njy gününe, Qurbanlyk gününe yürekden beğenip hoş olup, yürekten razı olup, tîbete nefsi, yürekten yani Allah'ın buyruğunu bugün bitirmelimen deyip, bağadır sogavalarını deyip, sogavına hoş olup, şey deyip de damak çalsa qurbanlyk etse, şol qurbanlyk mali kıyamet gün cehennem oduna da yani hicap bolar, perde bolar deyipdir. Ve yine Peygamberimizin öz kıydı Hazreti Bibi Fatıma radıyallahu anha aydiye Qurbanlyk günü bir mal damak çalmalı bolupdyr, qurbanlyk etmeli bolupdyr. Şonna Peygamberimiz aydypdyr: "Ya Fatıma, qumi ila udhiyatik fashhadiha fa inna laki bi awwal qatratin taqturu min damiha ay yughfara laki ma salafa min zunubik." Ey Fatıma qıydım deyipdir Peygamberimiz. Qurbanlygy çaldyrýan özüňde barda gözde duruşy qurbanlygyň çalınsyny deyipdir. Qurbanlyk malyňdany boğazynda pıçak koyulup da damagyn çalınýa, qallary barsa akya, evvelin qatragany keşe qurbanlyk mallan çykyp da ýere damya, ýere dammaka Allahyň dergahyna damya deyipdir. Şu evvelin qatra bilen senin gunahlaryň geçilýär deyipdir. Biz sen şu qurbanlyk etýän qurbanlygyny adamyň çalyp berjek, her kim çalsa senne ýanyndan gözde duruşyň çalynsyn deyipdir. Geçen günahlyň ýuwulýar deyipdir. Şonna Bibi Fatıma radıyallahu anha sorapdyr Peygamberimizden: "Ya Resulallah, allana khassatan ahlal beyt aw lana wa lil muslimina?" Ya Resulallah, bir malyň damagyny çalyp qurbany edende geçen günahlary ýuwulmak fakat bir ehli beytemi ya hemme musulmanlara bamşyzdyr diýip sorapdyr. Onda Peygamberimiz aýdypdyr: "Bellana ve lil muslimina." Ravahul Bazzar. Peygamberimiz aýdypdyr: "Yo fakat bize de diýipdir. Belki bize we hemme musulmanlara da şeýle diýipdir. Her kim däni ihlas edip qurbanlyk gününe bir mal öldürýär, geçen gunahlary ýuwulýar, evvelin gatrygany bilen diýipdir." Biz qurbanlyk çalmada bu kadar sogaplar we bu kadar hikmetler, felsefeler we ajab Hudaýyň däni bu ummata berdigi özüň öz malyňdan qurban etmeli, ýene de özüň ýemeli. Garyp bolsaň hatda şu durşunda özüň aksaklak alyp galyp däni iyi vermeli. Eger baýda bolsaň ýene de 3den biri özüňki, 3den biri gelýän gitýäni bişirmeli. 3den birini çyğlaýyn paýlasaň gaw diýipdirler. Ey nagat bir olakon olja fursat Hudaýyň berdigi, hem özüň ogul gyzyň, wenanaň oglaň uşagyň hem saýa garyp gasar bilenläni bir bolçuluga düşüp keyf etmeli. Bir olakon olja eger bir musulman adam akl etse, fikr etse, hem kıyamatyny gazanmak hem dünýäni gazanmak daşy qurbanlyk etmek. Ýene de men palanjara muşkulum ba, palan bergim ba, eger bergi bolup qurbanlyk düşmeýän bolsa, gurrun joda işti geler kime düşýär, kime düşmeýärligi. Amma qurbanlyk düşüp de ýene qurbanlyk çalmasa, Peygamberimiz aýdypdyr: "Felem ve la yahdur musallana." Şol adam biziň aýtgamyza gelmesin diýipdir. Musulmanlyň üýüşüp namaz okuyjak ýerine qurbanlyk boýunda wajib bolup da çalmaýan adam gelmesin musulmanlyň üýüşmelegine diýipdir. Amma erti qurban aýyň biri diýdik.
Zilhicce ayın deslavi. Kitaplarda kan Qurban ayın evvelki 10 günü övüp gelipdir. Mübarek hadis de kan, Awliyaullah'ın gurrunu da kan. Şu 10 günü gayrat edeylin, başka günlerimizden fark verecek bolaylan. Namaza gelişimizde, tesbihini sağlayışımızda, Kur'an okuyuşumuzda, sadaka verişimizde, doğan karındaşı bilen kavulmamızda, başardığımızdan salih amellerimiz köfüldeylin, hey veri sogap kendi yazılacak şu 10 günün içinde. Şu 10 günü Peygamberzan arada tutarmıştık. Aradasını baka teveslendiriptir. Hassa Arafa'nın aradası. Qurbanlyk şiil inşallah yekşemmewun, şondan bir onun sägi şemmewuni Arafa'nın şolugunna da arada tutmanın sogaby aňyrda berdi goýmapdyr kitaplarda. Başarsak 10 günü tutaylim, yani 9 günü. Yok başarmasak işli, dertli olsak, uzurlu olsak, lağıl Arafa onun aradasını tutup qalayla. Bu kadar yani günahları geçilya olgunna. Bu kadar Hudaýyň bereketi ýagýa olgunna. Şu bereketlerden boşga almazak bolaylan ha musulman ne valla.